Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da baýaky tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýar. Garaşda da baýaky tarapy Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen parasaty ýol başlygyna alynıp barýan işler berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne münasip ýürelgler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledini hepden dowamyndaky wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 5 aprelde Türkmenistan'ın prezidenti yurdumuzun yaralı işlerin beli serkarda başladı. Qoşun generali Qurban Oğlu Berdimuhamedov halkara ahaltaki açılık sport toplumunda olup yurdumuzun xarı hukuk korucu edarelerinin açılık toporlarının tayarlık işleri bilen tanıştı. Xarı hukuk korucu edarelerinin sportun durlu görüşleri, şoltan açılık sport bilen meşgul olmak, at çapışıklarına, bedevlün gözölük bətlişiklerine qatnaşmaklar üçün ehli diru şertleri dörüdülüye. Bu olsa insanı qılıqlı bedevlün vatan qoruqçularının ve yurdumuzda tertip düzümünün berkarar edilmegini gözükçülükte saklayan şahsi düzümlerinin yakın yardımçılarına uğrulmegini öpsün ediye. Soňky ýyllarda hormatly prezidentimizin başlanjy boýunça amallaşdyrylýan özgörtmelerin netijesinde ýurdumyzyň xarı hukuk goruju edareleriniň maddi enjamlaryny binýaty ýigdirli berkidilýär. Bu düzümler häzirki zaman tehnikalary we enjamlary bilen ýigdirli öpçün edilýär. Hormatly prezidentimizin başlanjy boýunça we ýol başlygyny diýarymyzda açlyk pudugyny ýigdirli ösürmek, oň düzümlerini döwre waplaşdyrmak, arasda galan ahaltaka bedewliň baş sanyny artdyrmak, bu ulgamda halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek, açlyk sportunyň durly görüşlerini hemem çapmağın milli deyiplerini wagt etmek boýunça çäreler ýigdirli durmuşa geçirilýär. Türkmenistanyň gurulan häzirki zaman açlyk sport toplumlary şeýlede bekişli bedewliň we öz ömrüni olary ösürip ýeşdirmäge hemem terbiýelemäge bagyşlan türkmen açnaatlarynyň hemem seýisleriniň usat çapyk suwarlygyň dünýä şöhratyny artdyrmak boýunça geçirilýän işler giň gerimli çäreliň netijesidir. Hormatly prezidentimiziň tagyllaty bilen açlyk pudugyny ösürmek boýunça döwlet derejesinde alynıp barýan giň gerimli işlerin netijesinde ýurdumyzda bekişde bedewliň ýetişdirilişi, tohumçylyk seçki işleri, hemem türkmen milli seýisçilik sunugaty ýygdyrly kemleşdirilýär. Soňky ýyllarda güneşli diýarymyzda ahaltaka bedewleriniň gadymy şöhratynyň täzeden dikildilenligi bu soňçly ýagdaýdyr. Soňra döwlet başlarymyz halkara açlyk sport toplumuna ýygyk edilýän Hanweg atly bedewi atlaryp atxanalaryň birine tarap ugrady. Bahar pasyna dağ eteklerini emele gelýän gözül görnüşler insan ruhuny götürýär we adamlary täze bele sepgitlere, ul üstünlikleri ruhlandyrýar. Munyň özi tebigatyň ajaýyplyklarynyň baharyň ýakymly howasy bilen utgaşyp bir betew gözüligi emele getirýäniniň aýdyň nyşanydyr. Meleleýlerimiz atxanada ýygyk edilýän bedewliň ýagdaýy hem bedewlere degişli etwap bilen görnüşleri bilen tanışdy. Türkmen atlarynyň şan şöhratyny dünýä ýaýmak, dürli döwletlerde ahaltaka bedewlerini ösürip ýetişdirýän atşnatlyň, hunermenliň, edara görnüşli taraplaryň işini utgaşdyrmak, ahaltaka bedewler baradaky maglumatlary toplamak, bugurda halkara maslahatlaryny we sergileri gurmak maksadylan ştab kwartirasy Aşgabat şäherine ýerleşýän halkara ahaltaka açlyk assosiasiýasy döredildi. Hormatly prezidentimiz çapylýan atlary iýim bermegi aýratynlyklary barada aýdyp, olaň ýynnamlygynyň esasan iýmitine baglydygyny bellidi we bu babatda bir näçe maslahatlar berdi. Bu şöhratly pederlerimiziň döreden milli gymmatlygy bolan ahaltaka bedewlerine aýratyn gadyr goýýan we çapylýan atlary seýislemekde baý tejribe toplan meleleýlerimiziň at seýislemegiň ençe sirlerini mehkem ile alanlygynyň aýdyň nyşanydyr. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň xarı hukuk goruju edarelerine degişli bedewliň paýtagtymyzda hemem welaýatlerde döwlet derejesine geçirilýän at çapyşyklaryna gatnaşyp baýrakly orunlary eýeleýänligi hasym gowuşly ýagdaýdyr. Ýergelene aýsak gönüden hormatly prezidentimiziň tagyllaty bilen bina edilen we häzirki döwrüň ösün talaplaryna laýyk gelýän şeýlerde ýurdumyzda açlyk pudugyny ösürmekde möhüm oruna eýe bolan halkara ahaltaka açlyk sport toplumynyň çäklerini degişli detgalan gurulanyny bellemek gerek. Bellenşäli bu taýçanak şöhratly gelşikliğiniň uğruna degişli gencim bilen Gülnahalyň nesli bolup durýar. Xarı hukuk goruju edaralaryň ýolbaşçylary döwlet başlarymyzdan täze dogulun taý at takyp bermegini haýyş etdiler. Hormatly prezidentimiz täze dogulun taýçanagy esker diýip at goýdy we oň boýnuny kebesi oglawat ejäniň taýýarlany alajasyny daňdy. Türkmen seýisleri beýik açlyk medeniýetiniň gözbaşynda bolupdyr. Şol medeniýetiň şan şöhraty bolsa bütün dünýä ýaýrapdyr. Ata-babalarymyz bedewleri ýaşlykdan seçip alyp we olary beýleki tohumlar bilen garşmakdan gorap, ajaýyp atlaň aýratyn tohumny döredipdirler. Sahawatly türkmen topragy ähli döwürlerde hemem halklarda iň gowy tohum atynyň
Urli, şol bedewler bolsa, dünyada beýleki meşhur at tohumlaryň bir näçesiniň emele gelmegine uly täsirini ýetirdi. Atçylyk sporty insan bilen bedewiň sağlaşykly ara baglanşygyny öpçün edýär. Meýlim ýaly Türkmenistana at şapmak we at üstündäki oýunlary usatlyk bilen ýerine ýetirmek sonugyny möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi müňilliklaryň taryhy hem baý däpleri bolan atçylyk sportynyň bugün sağlaşykly ösdirilýändiginiň nowatda suwtnamasydyr. Soňra döwlet başlary halkara türkmen alawa etleri assosiasiýasynyň binalar toplumynyň gurulşy alınıp barlayan ýeri tarap ugrady. Häzirki döwürde bu ýerde ýerine ýetirilýän gurulşyk işleri tamamlaýjy tapgyra gadam goýdy. Bu ýerde ministr kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gözegçilik edarasynyň ýol başçysy, Halkara Türkmen Alawa Etleri Assosiasiýasynyň ýol başçysy Berdimuhammedow toplumyň destgalarynyň gurulşygyna işleň ýagdaý barada hasabat berdi. Häzirki wagtda bu ýerde ýanaşyk çäkler awadanlaşdyrmak işleri alınıp barlýar. Häzirki döwürde gönüdün hormatly prezidentimiziň tagyllaty bilen tutuş ýurdumyzda giňgerli özgertmeler ýeňlendirildi. Halk hojalygy toplumynyň ugurlaryny öz içine alýan özgertmeler maksatnamalaryň ýerine ýetilişi döwlet başlyrymyzyň kimişe öňsü merkezinde saklanýar. Hormatly prezidentimiz toplumda alınıp barlayan gurulşyk işlerini öňsü çekip, destgalaryň daşky we içki bedeg aýratynlyklary, toplumyň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşy, bu ýekünjogyň ışıklanyş ulgamynyň görnüşleri bilen gyzyklandy. Döwlet başlyrymyz alawa etleriň taryhyny ilmi esasda öwrenmek, hem has belli nesil ugurlaryny kesgitlemek bilen baglanşykly meselelere möhüm ähmiýet berilmeliligini bellidi we bu ugurda degişli alimler o hojalyk toplumynyň hünärmenleri bilen bilelikde deruri işlen geçirmeligini öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz Halkara Türkmen Alawa Etleri Assosiasiýasynyň binalar toplumynyň türkmen bedewiniň milli bayramy bilen türkmen alawaýynyň bayramynyň bilelikde bellenýän şanly senet münasibetli açylyş dawratynyň ýokary gurumçylyk derejesine geçirilmegine ykjam taýýarlyk görülmegi tapşyrdy. Şol dawralarda edi diýarymyzyň ýeten derejesi, halkymyzyň dünýä beren milli gymmatlyklaryň wasfy öz beýanyny tapmalar diýip döwlet başlyrymyz aýtdy we bu wagtda birnäçe tapşyryklar berdi. Milli gymmatlyklary gorap saklamak we dünýä ýaymak hormatly prezidentimiziň eýdigderli durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Türkmen alawaýynyň seçki tohumçylygyny hasym gowlandyrmak, hem sanyny artdyrmak bu ugurda geçirilýän giňgerli işleň möhüm uguryna uruly. 6 aprelde Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly işleriniň belen serkerde başdy. Goşun generali Gurbanogly Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk keňeşiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu harby hukuk goraýjy edaralaryň şu ýylyň 3 aýyna ýerine ýetiren işleriniň netijelerine garaldy. Şeýlede Türkmenistanyň howpsuzlygy we parahatçylygy öpçün etmek, harby hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryň binýadyny dogry waplaşdyrmak, sany ulgamy ornaşdyrmak hasabyna olaryň işini kemilleşdirmek hem mali tirişdeleriň maksady laýyk ulanmagyna gözegçilik etmek bilen baglanşyk meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Mejlise gatnaşylar ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdiler. Döwlet başlyrymyz ata watanymyzyň beýtaraplygy, dostlugy hem hoşniýetligi esaslanýan siýasatyny nazara almak arkaly işlen taýýarlanan gorunç häsiýetli harby doktrinasyny kesgitlenen borçlara hem wüdiýelere ıgrarlydygyny öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz ýaragly güýçlerimizin maddi enjamlaryň binýadynyň putulandyrylmagynyň serkerdeligi taýýarlyk ulgamyny ösdürmegiň şahsy düdümüň arasyna watançylyk terbiýeçilik işiniň kemilleşdirilmeginiň wajypdygyny tap birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz diňe gorunç häsiýetine eýi bolan ýurdumyzyň harby siýasy strategiýasynyň ata watanymyzyň parahatçylyk ýörelgilerini berk ıgrarlydygyny görkezýänini aýtdy. Meselelerimizde harby hukuk goraýjy edaralaryň öňünde durýan wajyp wediýeler kesgitlep, vitse-premier döwlet howpsuzlyk keňeşiniň sekretäriне birnäçe tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň alyp barýan parahatçylyk söýjüligi puhta erýän insanperwer siýasatyna laýyklykda kabul edilen gorunç häsiýetli harby doktrinamyzyň esasyna harby hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryň binýadyny eýdigderli berki diýäs. Biz harby gullukçylarymyz we olaryň maşgala agdalary barada kimişe alady diýäs. Olaryň haly ýagdaýyny ýokurlandyrmak, ýaşaş durmuş şertlerini hatym gowlandyrmak, oňa dinç almaklary, ahlakly zähmet çekip watana halal gulluk edip, uly üstünlikler gazanmaklary üçin ähli zerur şertleri döretmek üçin uly işleri durmuşa geçirýäsip, bu ugurda alınıp barýan işleri munun beýlegim dowam ettiriljekdigini nykdy. Döwlet howpsuzlyk keňeşiniň mejlisine başga da birnäçe meselelere garaldy we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 7 aprelde Türkmenistany asly däwe görä bütün dünýä saglyk güni bellenildi. Milli senamamyzda ornalan bu halkara çäretine bagyşlanyp köpçüliklerin velosiped ýürüýüşi geçirildi. Oňa hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow gatnaşdy. Hormatly prezidentimiz ýygnalanlara ýüzlenip, hemmelere Türkmenistan parahatçylyk we ynanşmaň watany ýylynda bellenýän ajaýyp halkara bayramy bütün dünýä saglyk güni bilen
tüýsürekden utladı. Döwlet başlarmadygyny taşıýaly bu ajaýyp bayram dostlugyň, paraxaçylygyň hemem sportyň belent deplerine dawaralanyrya. Şoňa görä bu bayram jemgyýetimiziň agdy berligini we jewsligini hasam berki diýen möhüm waka hökmünde milli sene namamyzda aýratyn orun tutýar. Soňra döwlet başlarmaz ýaşa gatnaşylan köpçüliklen velosiped ýürüýüşine badyryga berdi. Milletlerimiziň görelersine eýerip ýürüýüşe gatnaşyjylar saglyk ýolundan uzap gidýän Arşavil hemem betarap Türkmenistan şaýyolarynyň ugru boýunça agdy berlik bilen herekete başladylar. Aprel aýynyň güneşli, ýakymly säheri, arasy salkyn howa, dünýäniň iň owadyny hemem ýaşamy üçin oňuly şäherleriniň bir hökmüne ikrar edilen Aşgabatyň tezelenen keşfini eliň aýatyna ýaly görkezýän ýaşyl begrese bedenen dag etekleriň gözel görüşi ruhuny belende götürge. Köpçüliklen velosipedli ýürüýüşiň geçýän ýolunyň ugruny dörüjlük topurlarynyň çykyşlary boldy. Döwlet başlarmaz hemişe bolşýaly velosiped ýürüýüşiniň barşyna bir kemsiz beden taýýarlygyny görkezdi. Hormatly prezidentimiz işiniň ören köpdigine garamazdan beden terbiýe hemem sport bilen meşgullanmagy elmydama wagt tapýar. Munyň adamyň saglygyna hemem ruhulentligine oňyn täsir etmekde, bedeniň keselere garşy görüşmek ukybyny berkitmekde, zähmet söýjülük, maksady ukunlyk, tutan ýerlik, özüňe erk etmek ýaly häsiýetleri terbiýelemekde, eýeleýän artykmaçlyklaryny şahsy görülmesi arkaly suwd edýär. Velosipedli gezerençler dünýäde uly jemgyýetçilik ähmetli çäreleň biridir. Şeýle çäreler türlü durmuş, sport hemem ekologiýa taslamalaryny hemem başlanýçlary gollamak maksady bilen geçirilýär. 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip eglan etmek hakynda kararnamany kabul etmegi hormatly prezidentimiziň beden terbiýe sagaldyş we sport hereketini işleňleşdirmek hemem gollamak milli hemem ähli muhmy derejede jemgyýetiň ýokary ekologiýa medeniýetini kemale getirmek ugrunda edýän edgiderli taýlanlarynyň halkara beleleşigi tarapyndan giňden ikrar edilenliginiň suwtnamasydyr. Hormatly prezidentimiz velosipedde köpçüliklen ýürüýüşiň tamamlanýan ýeri bolan döwlet münberi ýerleşýän ýurdumyzyň baş meýdançasyna geldi. Milletlerimiz köpçüliklen velosipedli ýürüýüşiň bütün dünýä saglyk güni münasibetli bolşýaly oň tutuş ilatymyzy beden terbiýe saglyk hereketini işçiň çekmekde ähmiýetlidigini belledi. Döwlet başlarmyzyň aýdyşýaly ekologiýa uguruny nazarlayan şeýle çäreleň diňe bir adam saglygyny oňyn täsir etmek bilen çäklenmän etem jemgyýetimizde agdy berlik putulanyrýar we adamlary täze dörejlük üstünliklerine zähmet ýeňişlerine ruhlanyrýar. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan paraxaçylyk we anaşmaň watany şygarasyna geçýän ýylda ýurdumyzyň hemem jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly seneleň dawralanyryljakdygyny belledi. Aşgabatyň 140 ýyllyk münasibetli bayramçylyga taýýarlyk görülýän günlerde diýarymyzyň baş şäheriniň arassaçylyk, awdançylyk derejesine dawralary görülýän taýýarlyk işlen gurumçylyk ýagdaýyna möhüm üns berilmelidir diýip milletlerimiz belledi we bu wagtda degişli ýol başlary görkezmeleri berdi. Köpçüliklen velosipedli ýürüýüş garaşsyz betarap Türkmenistanyň sagdan durmuş ýörelglerini, sagdynlygyň hemem paraxaçylygyň milletlerimiziň baş tutanlygyna önamly öňü, dörejlügiň hemem ösüşiň täze belentliklerine tarap barýan türkmen halkynyň agdy berliginiň we jewsliginiň aýrylmaz bölegi hökmünde halkara sport hereketiniň taglimlerine agrarlydygyny ýene bir gezek görkezdi. 8-nji aprelde hormatly prezidentimiz Gurbanyň Berdimuhammedow saglyk görüş ulgamy üçin niýetlenip ýurdumyza getirilen täze dik uçory gözden geçirdi. Munyň özü insan saglygyny ýurduň baş baýlyk hökmüne ikrar eden arkada prezidentimiziň halkymyzyň saglygyny gorumak, keselliň öňüni almak we ony öz wagtynda bejermek bilen baglanşykly meseleleň möhüm ugur hökmüne kesitlenenliginiň aýdyň nişanydyr. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe halkymyzyň bagtyarlygy, sagdan durmuş ýörelgleriniň berkidirmegi, milletlerimiziň esasy öns berýän meseleleriniň biri bolup durýanyny alamatlanyrýar. Lukmançylyk maksatly täze döwre we tiz kömekde uçorunyň gelip gowuşmagy Aşgabatyň 140 ýyllyk senesiniň öň sirasynda şäher ilaty üçin ajaýyp bayramçylyk sowgudyna öwrüldi. Ansat kysymly şäher ilaty üçin ýetilen lukmançylyk maksatly bu täze tiz kömekde uçory zerur bolan döwre we enjamlary bilen öpçün edildi. Saglyk goýuş we dermatinaty ministri Aman Nepesow täze uçoryň häsiýetli aýratynlyklary barada aýdyp, elkilen şunyň ýaly döwre we kuwatly lukmançylyk uçoryny alyp beren üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk bildirip täze uçoryň
paytahtymyz Aşgabatyň 140 ýyllygy we edýedi ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy münasibetli halkymyza ajaýyp sowgat bolanyny bellep, munyň üçin millilerimizde sag bolsun we alkyş sözlerini aýtdy. Bellenşäli dikçörüň içinde raýata näsaga ýa-da şike salana dowly möçberde lukmançylyk hyzmatlaryny ýerine ýetirer ýaly kimi mümkinçilikler bar. Bu bolsa raýatyň beden agdalarynyň käbir ýaşaş üçin wajyp görkezlerini beýan edýär. Monitoryň üstü bilen elektrokardiogrammany, gan basyşyny, ýürek urgusynyň ýygylygyny, beden gyzgynyny we beden agdalarynyň kislorod bilen öpçünçiligini synlap bolýar. Hormatly prezidentimiziň halkymyzyň saglygy barada aladylary esasyna sowgat beren bu tez lukmançylyk kömegi dikçöre adatdan daşary ýagdaýlarda näsaglary ýokary hilli we netijeli ilkinji lukmançylyk we zeruri bolan ýagdaýlarda ýürütüleşdirilen gaýry goýulmasy lukmançylyk kömegini öz wagtynda bermäge, elatymyzyň saglygyny gorap saklamagy hem ömür dowamlygyny uzultmaga ýardam berer. Şu ýerde Türkmen Howa ýolları agentliginiň başlygy Saburov ýurdumyzyň raýat aviasiýasyny ösdürmek maksady bilen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň degişli edareleri bilen iki taraply hyzmatdaşlygy ösdürmek ugruna alynıp barlayan işler barada habar berdi. Ýokary derejede gazalanyň ylalyşyklaryň esasyna ýerine ýetirilýän işleň şäklerini ýurdumyzda toprak howa şertlerine laýyk gelýän dikçörleri getirmek möhüm işleň hatarına durýanyny belenildi. Döwlet başlanymy alynıp barlayan işleri maksady laýyk dowam etmek tapşyrdy. Hemem täze dikçör iş ýüzüne ulanyp görülenden soň şeýle tehnikany ýurdumyzyň beýleki welaýatlary üçin satyn alyp ulanmagy mümkinçiliklerini öwrenmegi Türkmen Howa ýolları agentliginiň başlygyna hemem saglyk guraş we derman finansiýa ministrine tapşyrdy. Millilerimizde täze lukmançylyk dikçörüniň getirilmeginiň köpügur ulug aragatnaşyk düzümini ösdürmegi ýurdumyzyň ykdysady maýy goýum, össaşyr geçiriş, terişli kuwatyny durmuşa geçirmegiň möhüm şertdigini belledi. Saglyk guraş we derman finansiýa ministri hormatly prezidentimiz ýurdumyzda näsagda böwrek çalışmak boýunça ilkinji operasiýanyň üstünlikli geçirilendigi barada hoş habar aýtdy. Bu operasiýa yerli hünärmenlerimiz tarapyndan amalga aşyryldy. Döwlet başlanymy bu habary kanatlanma bilen kabul edip, operasiýanyň üstünlikli geçmegi bilen tüýsürekde otlady we munyň milli lukmanlarymyzyň hemem saglyk guraş ulgamynyň gadanyny uly üstünligini nykdady. Elatymyzy gaýry goýulmasy lukmançylyk hyzmatlary bilen öpçün etmek boýunça döredip beren şertleri we mümkinçilikleri üçin äkli saglyk guraş işgärleriniň adynyň hormatly prezidentimiz tüýsürekden hoşallyk bildirildi. Milletiň saglygy ýurdun baýlygy diýen şigardan ogranyp, häzirki döwürde ýurdumyzda saglyk guraş ulgamyny kemilleşdirmek we oň düzümlerini döwre waplaşdyrmak boýunça maksatnama bilen çäreler amalga aşyrylýar. Bu bolsa adamlaryň ömrüniň ortaça uzaklygynyň ýokurlanmagyna we ilatyň durmuş derejesiniň hilin gowulanmagyna ýardam edýär. 8 aprelde hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Eýran Islam Respublikasynyň daşary işler ministri Mohammed Javad Zarif kabul etdi. Işçiň ýagdaýda geçen duşuň çäklerini millilerimizde we mehman, siýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni insan perwer ulgamlarda Türkmen-Eýran gatnaşyklarynyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşdyrlar. Eger uly terişdeler we ykdysady kuwaty eýe bolan iki goňşy döwletiň deň hukuklyk hemem özara bähkitlik ýürelgleri esasyna gurulýan diýip bolun hyzmatdaşlygy ähli ugurlar boýunça munun wilegim ösdürmäge gyzyklanma bildirilýänini nykdaldy. Ma'lum bolýanly soňky 10 ýyllyklaryň dowamyny Türkmenistan we Eýran netijeli hyzmatdaşlygyň uly tejribesini topladylar. Şol hyzmatdaşlyk bolsa tutuş sebäpden ykdysady taýdan ötmegine gönükdirilen 23 ýylly bilelikdäki taslamalaryň ençemetiniň durmuşa geçirilmegi bilen berkidildi. Döwlet harakatnaşyklaryny ösdürmegiň geljegi barada pikir alşmalaryň çäklerine ýoly goýulan gatnaşyklaryň özara anaşmak, birek-bire hormat goýmak häsiýetiniň goňşy ýurtlary, diňe bir gazalanyň ylalyşyklary üstünlikli durmuşa geçirmäge däl, eýsem özara bähkitli hyzmatdaşlygyň täze ugurlaryny we usullaryny gözlemege mümkinçilik berýänligi barada bir pikir aýdyldy. Türkmenistanyň we Eýranyň möhüm halkara hemem sewet meseleleri boýunça özara gatnaşyklary barada da durulup geçirildi. 9 aprelde hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sanly ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň giňişli mejlisine geçirdi. Onu şu ýylyň birinji çäregine ýerine ýetirilen işleň jemlerine garaldy we degişli hasawatlar diňlenip amalga aşyrylan işlere baha berildi. Hemem ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ötürmeň wajyp wezipeleri ara alyp maslahatlaşyldy. Mejlise gatnaşyklар ýerine ýetirilen işler barada hasawat berdiler. 2020-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilene jemi içerki önümiň ösüşi 5,9 götürüm ýokurlandy. Şol sanyna senagat pudugyny 3,9 götürüm, guruluşyk pudugyny 0,3 götürüm artdy. Bu görkeziji ulugy aragatnaşyk toplumyny 4,7 götürme, sowdada 12,2 götürme, owakyjylygyny 3,1 götürme, hyzmatlar ulgamyny bolsa 6,3 götürme deň boldy. Hormatly prezidentimiz milli ykdysadyýetimiziň ýagdaýyna eýdigderle seljerme geçirip durmak boýunça öňde durýan möhüm wezipeleri öňe çekdi. Şonuň bilen baglanykda döwlet başlanymy
dünyada emelegilen ýagdaýdan ugralyp, gysga wagtyň içinde ýurdumyzy durmuş iqtisady taýdan ötürmäň şu ýubiley ýylyna garaşylýan netijeleň düýpli seljermesini geçirmek babatda anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz neft gaz toplumyna heniýetçiligini öňüňdeşligini duýulmaýanlygyny, neft gaz şegmalynyň çykarylýan möçörüniň artdyrylmaýanlygyny, çykarylýan çyg neftiň ýartynyň bolsa eksporty iberlýänligini bellädi. Döwlet başçylygy Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirjisiniň gurulşygyny şartlandyrmagyň zerurdygyny nykdady. Tebiği gazy eksport etmekde beýleki halkara tatlamlar boýunça işleri has depkinle alyp barmak möhümdir. Hormatly prezidentimiz bütün dünýäde koronavirus ýokunjunyň ýaýramagyna garşy görüşi zerarly gerdilen çäklendirmeleri sebäpli häzirki wagtda ulug pudugynyň aýry-aýry görnüşleriniň has düýpli kynçylygy başdan geçirýändigini aýtdy. Milletlerimiz ýubiley desgalarynyň garaşdy Türkmenistanyň okully ösüşiniň oň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň egert uly özgertmeler ýoly bilen anamly öňe barýanynyň nyşanydygyny belläp, gurulşyk meýdançalaryna alyp barylan işleň barşyna wekiline gözegçilik etmegi, olaň belenen möhletlerde tamamlanmagyny üpçün etmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz häzirki ýagdaýda sowda ulugymynyň durnukly işlemegini üpçün etmegiň esasy wezipelerini berdigini bellädi. Döwlet başçylygymyz Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesine degişli kärhanalaryň işine gözegçilik etmegiň, kiçi, orta we iri telekeçilik kärhanalaryna gollug bermek çärelerini dowam etmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz gurulşyk pudugyny şu ýylyň birinji çäreginde geçirilen işleň netijeleriniň kanatlanarsyzdygyny bellädi. Ýubiley ýylyny dörli desgalary ulanmaga bermek boýunça ören köp çäreler bellenildi. Milletlerimiz bary ulan kynçylyklara garamazdan şu ýylda ulanmaga beriljek desgalyň ehlesini bir gözegçilikde saklamagy möhümdigini nykdady. Döwlet başçylygymyz hökümetiň öz wagtynda gören çäreler netijesinde ýurdumyzda dörli ýokunç keselliň getirmeginiň we ýaýramagynyň öňüniň alınmagynyň öpçün edilendigini bellädi. Şundan birlikde ýene-de bir uly mesele ýüze çykýar. Aral deňdiniň gurulmagy sebäpli ekologiýa betbagtlygynyň zorlugyny döreýän howa gurşuwy bize uly howp döredýär. Bu ýagdaý tebigaty howa, aral ýakasyny we şonun uzakda ýaşaýan adamlaryň saglygyna ören ýaramaz täsir edýär. Sebäbi guraýan aral deňdinden tozonly duzly tupan arkaly gelýän aýratyn ziýanly maddeler müňlerce kilometre ýaýrap adam üçin ören howply ýagdaý döredýär diýip döwlet başçylygymyz nykdady. Şoňa görä de ýurdumyzda bu ýaramaz täsiriň öňüne almak üçin kabul edilen toplumlaryň çäreleri, ilmi merkezleriň, hassahanalyň gurulşygyny hemişe gözegçilikde saklamak tapşyryldy. Hormatly prezidentimiz şu ýylyň güýdüni Aşgabatda geçiriljek halkara derejeli sport ýarşlary baradaky mesele diýip geçip, bu ýarşlary ýokary gurulmaçylyk derejesine geçirilmegini, beýtişikliň göwüne jaý gurulmagy hem daşary ýurtda turganlar üçin has oňoýly şertlerini döredilmegini öpçün etmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz medeniýet edaralarynyň işini häzirki döwrüň wezipelerini we talaplaryny kybap derejede munun bilegim kämilleşdirmeň ähmiýetini bellädi. Şundan baglyda döwlet başçylygymyz ýaýlyma berilýän tele we radio gepleşikleň çap edilýän makalalaryň taýýarlyk derejesini ýokurlandyrmagy we hünärmenleri seçip almagy möhüm ähmiýet bermeň wajypdygyny ösüçekdi. Döwlet başçylygymyz mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramyna görülýän taýýarlygyň çäklerini alyp barylan işleň ähmiýetlidigini belläp, ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň özüniň taryhymyz bilen berk baglanşyklydygyny ösüçekdi. Hormatly prezidentimiz dünýäde koronavirus ýokunjy bilen bagly ýagdaýlaryň şarşarymly bolmagyny galýanlygyny ösüçekdi. Munyň özü bolsa şu mesele boýunça ýygdarly habarly bolmagynyň zerurdygyny şertlendirýär. Şundan ugralyp döwlet başçylygymyz halkara gatnaşyklarda dürli halkara çärelerini geçirmek barada teklipleri bermegi tapşyrdy. Milletlerimiziň belleşýäli vice-premier Daşary işler ministri Meredew dürli döwletler we ugrulary boýunça iş alyp barýan hökümetary toporlarynyň ony guluýuny ýolbaşçylyk edýär. Şundan baglyda hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň daşary siýasat edarasynyň ýolbaşçysynyň iş üçin degişli şertleri öpçün etmek maksady bilen Türkmen, Rus we Türkmen Ýapon hökümetary düzümleriniň Türkmen bölüginiň başlyklygyna Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Berdimuhammedow belläp, bu weziplerden vice-premier Daşary işler ministri Meredew boşatmak baradaky karara gelendigini aýtdy. Munyň özü Russiýa we Ýaponiýa bilen hyzmatdaşlyk giňeltmek üçin has anyk we netijeli işler geçirmäge ýardam berer diýip döwlet başçylygymyz aýtdy. Hormatly prezidentimiz halk maslahatynyň we milli geňeşiň iki palatasynyň birinji mejlisini geçirmek boýunça köp işleri etmeligini belläp, milli geňeşiň birinji mejlisini geçirmäge işçiň taýýarlyk görünmeligini aýtdy. Ministrler Kabinetiniň geňeşli mejlisiniň dowamyny Ulayatlyň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň hasabatlary dinlenildi. Şunlar seýtliň ekrançylyk meýdanlaryna alyp barylan işleň ýagdaýy, oba milli maksatnamasynyň gelip çykýan wezipleri üstünlikli ýerine ýetirmek, şeýlede ilatyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýedigderli ýokurlandyrmak boýunça alyp barylan işler barada hasabatlar berildi. Şunu mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk çärelerini giň germerli.
berdi. Hormatly prezidentimiz yurdumyzyň baş şäherine alnyp berilen işleň nusgulyk derejede bolmalygyny öňe çekdi we Aşgabat şäheriniň äkli düzümleriň utguşykly işini ýola goýmak, paýtatymyzyň bayramçylyk münasibetli bedeg işlerini häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede ýerine ýetirmek meselelerini wajypdygyny bellidi. Döwlet başlanyny bu gorda alnyp berilen işleri ýigderli öz merkezine saklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz welaýetler häkimlerine we owakyjylyk toplumynyň ýolbaşçylaryna ýüzlenip, olaň öňünde durýan wezipeleri öňe çekdi. Melelezlerimiz iki möhüm möhsemiň galla urugynyň we paýta ýygymynyň ýetip gelýänini, olary gowy taýýarlyk görünmeligini aýtdy. Döwlet başlanyny ýurdumyzda mallarçylygy ösdürmek we mallyň başsanyny artdyrmak boýunça-da ähli zerur çäreler görmegi, welaýetlerde owluk gudy möhsemiň ýokary gurumçylyk derejesine geçirilmegini öpüşün etmek tapşyrdy. Döwlet başlanyny ýurdumyzda her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenmesinde bellenýän türkmen bedeginiň milli bayramynyň ähmiýetini anyqtap, bu bayramçylyga bagyşlanan dawaralary ýokary gurumçylyk derejesine geçirmek üçin zerur çäreler görmek barada degişli ýolbaşlara anyk görkezmeler berdi. Melelizlerimiz hasabat ediňläp guruluşyk pudugyny gönükdirýän ägert uly maýa serişdeleri ýurdumyzda döredilen oňyň maýa goýum ýagdaýynyň telekeçilere döwlet tarapyndan gollaw bermek üçin durmuşa geçirilýän netijeli çäreleň netijesinde şäher guruluşyk siýasatynyň üstünlikleri beslenýändigini belledi. Onuň çäklerini paýtagtymyzda kimin welaýetlerde her ýyly dürli maksatly dizgalan bir näçesi gurulýa we döwri waplaşdyrylýa. Şuňa bilen bagly ähmiýetli düzümleýin taslamalan amala aşaryşy, olarda ýokary hel derejesine öpüşün edilmegi we bellenen möhletlerde ulanmaga berilmegi bilen baglanşyk meseleler berk gözdäwçilikde saklanmalylar diýip döwlet başlanymy belledi we bu babatda bir näçe anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlanymy ýurdumyzyň hara hukuk goraýjy edaralarnyň şahsy düzümleriniň kunärtaýdan taýýarlygyny kämilleşdirmek, aýratyny mukaddes garaşdyrlygymyzyň şöhretli 30 ýyllyk münasibetli geçiriljek dawarly bayramçylyk çärelerini ýokary derejede taýýarlyk görmek meseleleriniň wajypdygyny belledi we bu babatda anyk görkezmeler berdi. Melelizlerimiz mejlise gatnaşlary ýüzlenip, şunyň 3 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerini aralyp maslahatlaşmagyň çäklerini koronavirus ýokunjunyň ýaýraman hemem dünýä ykdysadytyna ýetirgen ziýanly täsiri sebäpli ýüze çykan daşarky meselelere garamazdan ýurdumyzyň gözüňde tutulan maksatnamalara laýyklykda ösmegini dowam edýändigini belledi. Şuňa bilen baglyk jemi içerki önümiň ösüşi ýylyň başyndan beri 519 göterim derejede durnukly saklanyp gelýär. Döwlet başlanymy ýurdumyzda iri senagat we durmuş maksatly desgalan, şolsana täze şäherçiliň ýaşaýyş jaýlarynyň, dynjaş hemem sagyldyş merkezleriniň, mekteplerdir çağlar baglarynyň we bir näçe beýleki desgalan guruluşyklarynyň dowam edýändigini belledi. Ministrler kabinetiniň meclisine döwlet durmuşyna degişli başga bir näçe meselelere garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalary Mehriban Arkadağymyzyň el-ýurt bähiyetli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depkinlerde ösýändigini äşkar etdi. Häzirki döwürde arkada prezidentimiň taýtly taýlasy bilen asyrlar aşyp gelýän milli atşynaslyk görülgüsi döwri wagt derejede ösürilýär. Müň ýyllardan göz başaran türkmen halkynyň atçylyk hemem seyisçilik sunaty dünýä nusuluk milli gymmatlygyny görmegini şertlendirdi. Ýurdumyzda ahalteki bedewleri hemem beýleki tohumatlar bilen baglanşykly meseleleň almy esasy öwrenilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Döwlet başçylarynyň taýşyryna laýykda Türkmen atlary döwlet birleşiginiň hünärmenlerinden Türkmen Owakyjylyk Universitetining, Türkmen Owakyjylyk institutynyň muallimlerinden düzülen iş tapary Lewap hemem Mary welaýatlaryna iş taparyna borup bükünjeklarda bar bolan meýdan atlary, olaň aýratynlyklary hemem bolýan ýerlerini, iýmitlenýän ösümliklerini almy taýdan öwrendiler. İş taparynyň dowamyna Lewap welaýatynyň Hojambad trabynyň burdalyk hemem Gyzylgum geňeşlikleriniň çägelik çöllük ör meýdanlaryny bir näçe maşgala meýdan atlary hasap alındy. Ol meýdan atlarynyň maşgalasyna dowr, gyýr hemem gara renkli atlary gözegçilik edildi. Yerli çopanyň sanlykly çöli diýilip atlanýan bu ör meýdanlaryny meýdan atlarynyň güýz gyş mövsümlerini patlyk, siňren, ýoguşan hemem sadagyň pürü bilen ýaz pasyny ýylyk, arpagan, durnodawan, tomus pasyny bolsa ýaz otlarynyň samany bilen iýmitlenýäni anyklandy. İş taparynyň dowamyny öwrenilen meýdan atlarynyň maşgalalaryny şu ýylky ýagny Türkmenistan parahaçylyk we anşmaňy watany ýylyna bolan taýçanyklyň hasap almagy Türkmen tebigatynyň sağlaşykly gözelligidir. Bu iş taparynyň dowamyny Lewap welaýatynyň döwletli trabynyň burguşy geňeşliginiň Amderiýanyň sağ kenarynda ýylgynlyk tokylyklaryny bir näçe meýdan atlarynyň maşgalalary hasap alındy. Bu meýdan atlaryna çaýır ösümligi ýylyň ähli pasyna esasy iýmit bolup hyzmat edýäni anyklandy.
Batayıptın meydanatları amederyan özlerini amatlı bulan yerlerinden suwa inýänligi, hememe deryan kenarına ösýän ösümlikler bilen imitlenýänligi öwrenildi. Şeýlede Gahrman Arkadamyň parasatly öňdüňgörjükli syýasaty bilen edil diýarmydan garawym sehrasynda dagy teklerine duş gelýän meydanatlaryny öwrenmek boýunça dürdilen iş topory Marul aýatynyň Tagtabadar hememe Ferhadabad etraplaryna iş saparyna bolýar. Türkmen atlary döwlet birleşiginiň hünärmenlerinden Türkmeni Owy Hujuluk Uniwersitetining hememe Türkmeni Owy Hujuluk institutynyň mugallimlerinden düzülen iş topory welaýatyň Tagtabadar etrapynyň Hangoý hememe Töreşih Baýyrlyk öwür meýdanlaryna meydanatlarynyň bir näçe maşgalatyny öwrenilýär. Şununla baglykda degişli dimleň wekillerinden ibaret bolan topor meydanatlarynyň beden guruluşy, gylyk häsiýetleri, öwür meýdanlarynyň häsiýetnamasyny öwrenilýär. Bu tewtiň baýyrlyk öwür meýdanlarynyň tebigatyna sadaşykly gözellik berýän meýdanatlary maşgala baş howraty, öz maşgalasyndaky atlaryny ýylyň 4 pasyna iňe gany otlamakla, suwlary inmegine, tebigatyň durly hadisalaryna öz sürüsini goramak üçin diýip Bey baýyrlyk öwür meýdanlaryna, meýdanatlaryna ýaz pasyny arpagan goňurbaş çapraz sülöýäli ösümlikler esasy imit bolup durýar. Şeýlede bey meýdanatlary Murgap deriýasynyň goşuntlarynyň çeşmeleriniň akyr suwuny inýärler. Iş toporunyň gödöwçilik işlerine meýdanatlaryna esasan dor, mele, gara, gyýr hememe akýal, mele reňkleri öwrenildi. Meydanatlarynyň maşgalaryna Türkmenistan parahatçylyk we ananşmaň watan ýylynda täze buruna taýçanaklarynyň bir näçesiniň hasabanmagy Türkmen tebigatynyň sağlaşykly owdunlygyny emele getirdi. Iş toporunyň Ferhadabad etrabynyň çägine Batkyýda döwlet tebi gorokanatynyň çäklaryny meydanatlarynyň bir näçe maşgalatyna duş geldi. Gorokanaryň çägine ýabany haýwanlar üçin döredülen emeli suw çeşmelerini, hememe ýagyn suwlaryny ýygnamak üçin bejerilen suw nowgalaryny iňýänlikleri anyklandy. Gorokanaryň çäklaryny meýdanatlary ýaz pasyny gartyç goňurbaş hemem beýleki ösümlikler bilen imitlenýänlikleri öwrenildi. Batkyýda döwlet tebi gorokanatynyň çäklaryny ıgalyň köp düşmegi ýaz otlarynyň hasyly bolmagyny getirýär. Şol otlaryň samany, tomuz, güýüz hemem gyş patyrlaryna da meýdanatlar üçin esasy imit bolup durýanyny öwrenildi. Milli liderimiň taşyry boýunça ýüri tutupor döredilip meýdanatlaryna gelip çykyşynyň, olaň häsiýetli aýrytynlyklarynyň öwrenilmegi, barada degişli maglumatlaryň toplanmagy milli tebigatymyzda aýowly hemem ilmi esasy çemeşilýäniň ýene bir gedek aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Ýazyrky wagtda hormatly prezidentiň taýsy talatynyň esasyna ýurdumyzda hemem tutuş sebäpli ekologiýa howpsuzlygynyň üpçün edilmegine bu möhüm urda netijeli halkara gatnaşyklaryň şeýlede işiň hyzmatdaşlyklaryň berkidilmegine gönükdirilen öňdüňgörjükli hemem tebigaty goramak ähmiýetli insan pergör syýasat durmuşa geçirilýär. Şol syýasatyň çägine döwletimizde Aral deňdi bilen baglanyşykly hemem araly halat etmegiň halkara gandasynyň howunarlygyny urulýan halkara maksatnamalary hemem şäherlere işiň gatnaşyp möhüm başlanýyşlar bilen çykşady. Hormatly prezidentimiz Sanyl Gamarkaly şeýlem birinji çäreýiniň jemlene başap geçiren ministrler kabinetiniň mejlisinde Aral deňdiniň goramak sebäpli dörýän howa gorşawyny hemde tozanly, duwully, tupan arkaly gelýän aýratyn ziýany maddalaryň müňlerçe kilometre ýaýrap örän howply ýagdaýy döredýänligi, ýurdumyzda bu ýarama täsiriň öňlenmek maksady bilen kabul edilen toplumlaryň şäherleri hemişe gödäwçilikde saklamak barada beren tawşyryk esasyna şeýlede ýaşlaryň ekologiýa medeniýetini we tebigaty aýawly garaşyny kämilleşdirmek hemde Aral deňdiniň goran ýerlerine emele gelýän tebii hadisalaryň ýetirýän ýarama täsirini azaltmak we oň öňüne almak maksady bilen Türkmenistanyň Gyzyl Ýarma milli jemgyýetiniň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň Türkmen Owy Hujuluk institutynyň talip ýaşlarynyň we ýerli ýaşlar guramasynyň işçiň agzalarynyň ibarat bolan ýaş meýletinçiler toplarynyň gatnaşmaklaryna Daşary welaýatynyň Sarıgamış kölüniň günnägoruna ýerleşýän bütünlüğe belentliginiň töweregine, şeýlede Lewap welaýatynyň Darganaty etrabynyň şäherlerine ekolog şertlere laýyk gelýän çöl üsümliklerine degişli nahalary ekmek boýunça şäherler geçirildi. Şähere gatnaşan ýaş meýletinçiler diýarymyzda tebigaty we daşgurşa we aýawly garamaga, ony gülzarlyga öwülmäge aýratyn ähmiýet berýän. Baýak mekemde tebigatyň täsirliklerini goramak ýaly pard we sogaply işlere badylga berýän. Mehriman akadamyda alkyş hem hoşalyk sözler aýtdylar. Hormatly ýaşar, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam elik edidileşler. Hormatly ýaşar, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň Nowruz döwri dowam edýär.
Mehriban adamlar, gelingen bolsa aprel aýynyň 12-sinden aprel aýynyň 18-ne çenni hepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepden başynda we ikinji ýarymynda ýurdumyzyň çägine gün ortagyň watardan çyl howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň Balkan, Ahal, Mar welaýatlaryna we Aşgabat şäherine ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gece temperaturalarynyň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hastaky Ýurdumyzyň Balkan welaýatyna ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başynda we ikinji ýarymynda ýagşy ýagar, ýyllaryň çakmagy mümkin. Günogordan demerat günatary ornut gödýän tezlik sekundda 7-12-den 13-18 metr ýetýän şamalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 10-15 gradusdan 19 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 28-30 gradus, welaýatyň Kanariýa etraplaryna 22-27 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Ahal welaýatyna ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başynda we ikinji ýarymynda ýagşy ýagar, ýyllaryň çakmagy mümkin. Günogordan demerat günatary ornut gödýän tezlik sekundda 6-10-den 11-16 metr ýetýän şamalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 9-14 gradusdan 18 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 21-26 gradusdan 34 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyna ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başynda atkem ýagşy ýagar, ýyllaryň çakmagy mümkin. Demerat günogordan demerat günatary ornut gödýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şamalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 9-14 gradusdan 17 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 22-27 gradusdan 33 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyna ütkap duran bulutly howa bolup, demerat günogordan demerat günatary ornut gödýän tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şamalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 8-13 gradusdan 16 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 21-26 gradusdan 30 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşoda welaýatyna ütkap duran bulutly howa bolup, demerat günogordan demerat günatary ornut gödýän tezlik sekundda 6-10-den 10-15 metr ýetýän şamalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 7-10 gradusdan 15 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 21-26 gradusdan 29 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başynda atkem ýagşy ýagar, ýyllaryň çakmagy mümkin. Günogordan demerat günatary ornut gödýän tezlik sekundda 7-10-dan 10-13 metr ýetýän şamalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 11-13 gradusdan 16 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 22-24 gradusdan 30 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyzda aprel aýynyň 12-sine magnit hadisasynyň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz aprel aýynyň 12-sinden aprel aýynyň 18-ne çenni hepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň moçorynyň qadadan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýlehem ýaz pastyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligi nazar alyp, pasla ura geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bu düzgünleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlarym, şunuň watan habarlary ýapaşymyz jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe aty watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli işlerin ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Şunuňky biziň ýurdumyzda döwlet adam işindir. Hoşça bolun, eziz ýerleşlerim.